Onlanjy dersi Ahkam-y Ramazandan Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz barygly Arazan hakynda haçan keffaret wajyp bolýar kaza bilen. Bir adam araza tutýar, Araz aýda. Onsoň gürrüň-de Araz aýda tapylýar, başga wagtda tapylanak ýeri. Arazaň arazasynda bir ýagdaý tapylýar, sen şonda iýseň ýa içseň ýa haýsy bir zat etmeli zat etseň, 61 gün araza tutmaly bolýar. Sen şo taman nefil araza tutýaň. Bilip durup-da näme edýärsiň? Iýýärsiň. Bilgeşýäň-de. Saňa näme wajyp bolýar? Kaza wajyp bolýar. Dogry günäkärçilik edipdirsiň, bihuda edip açypdyrsyň. Onuň sözüňi döwen adam-da sen. Niýet edipdirsiň sözüňi, bihut döwüpdirsiň. Bir gün araza tutupdyrsyň, soňra meni bir gün kazasyny sen almaklyk seň boýnuňa. Emma hamana bärde ýa şoňa meňzeş bir wajyp boýnuňa araza oklapdyrsyň özüň. Men döşenbe gün araza tutjak diýipdirsiň. Döşenbe gün tutup-da ýene bilgeşlämde agzyňy açypdyrsyň. Ýene näme wajyp bolýar? Kaza wajyp bolýar. Keffarat diýýärler haçan wajyp bolýar? Şo aradaýyň arazasynda. Bir etmeli zatlary edip agzyňy açsaň, şonda hem kaza wajyp bolýar, hem keffaraty. Keffaraty näçe? Iki aý. O-da yzly-yzly tutmaly. Arada bir gün açsaň näme bolýar? Ýa başladyň, ýene başlama bolýar. Bir ulakam bir jerimäň biri. Onsoň şo ýagdaýlary bilmeklik gerek. Öten agşam şoň näçe mugrady geçdi. Indi şonuň altylanjysy, bäşinjisi şyňsyny gürrüňdeki ýagyn ýagýar. Agzyňy açýarsyň, agzyňa bir gatra damýar, sen ony ýuwutýarsyň. Şonda näme bolýar? Keffarat wajyp bolýar. 61 gün araza tutmaly. Azajyk zat özi ýöne jerimesi bir ulakam bolup çykyp durýar. Şondan biri Idâ kelel hinta diýipdir. Bugdaýy dişläp iýsin, ýa şondan ýuwutyp goýbersin diý. Hamana kebini alypdyr agzyna, bugdaý alakan ýuwutyp goýberýär, dişläp-dişläp ýuwutyp goýberýär. O-da iýmeli zat-da bugdaý. Iýilýän zat, o şo taýdan şony 61 ýyl arasynda bolýar. Ondan soran diýipdir, eger diýipdir bir adam dişiň arasynda seň künji ýaljak zat galýar. Ony sen ýuwdapdyrsyň. Onda bir kefaret zat ýok ýaly. Emma ýok sen dişiň daşyndan özüň künji ýaljak zady alyp çeýnäp ýuwtsaň, şo tursa näme bolýar? Ýene-de kefaret wajyp bolýar. Dokuzynjysy näme? Azajyk duzy iýseň. Azajyk duzy iýseň-de şu zenanalar hamana indi tagam bişirýärler-dä bilýäň. Zenanalar şormyka, şor dälmika diýip, agzyna alakynam tagamyny bilip-de tüýkürmeklige ejaza beripdirler. Zarurat gerekdi. Ýöne sen keýpiňe hamana öz ýanyndan özüň duz alakyň agzyňa iýseň, şonda näme bolýar? Hem kaza wajyp bolýar, hem kefaret wajyp bolýar. Haýsy arazada? Araz aýyň arazasynda şeýle, başga arazada o gürrüň ýok. Ondan soňra o bir näme, o birde elbetde belli-belli adamlar tapylýan zat. Biz oglan kalk gören zadymyz, indi tarapyn ýograk bolmasa, şaýat indi bar bolsun. Käbir adamlar bolýar, palçyk iýmäne motap. Terse geýýär-de. Motap bolupdyr şoňa. Ýa käbir zenanalar bolýar, ýaňky oglan göwresinde galanda höwes etmesi bar. Onsa näme etse çamaly. Doga ediň ýene arzan zada düşsün. Şoň nagadar bar palçyga düşýär. Nagadar tertege düşýär. Onşa iýip otyr şo. Onuň bir zenana şo suratynda bar ahym. Şol oglan galanda höwes gelýär daň ýüregine. Şonda palçyk iýse, ýa tertek iýse, ýa bärde başga bir adam adat bolupdyr. Kemini bar ahym şeýle kesip ýaly men gördüm gözüm bilen. Oňa agzyňa salar ýaly zat däl-de. Şo suratynda-da ýene-de eger adat bolan bolsa-da, adat bolan bolsa. Bir adam bar pikir gaýgysy galyp dursun, birden-de bar ahym, gapdalynda oturan adam bar ahym, agzyny salapdyr tersegi, bilmän galypdyr bilýäňmi? Oň hakynda däl. Bir adam adat bolupdyr şony iýmeklige, şol adam eger bar ahym agzyn arada, aradaýynda arada tutanda Eger palçyk iýse ýa ýaňky tersek iýse, şo suratynda näme boljak? Şoňa keffaret bilen kaza wajyp boljak. Şo suratynda. Ondan soňra indi bir gürrüňler Taly Malik rahmetullah aýdypdyr ki, keffaret wajyp boljak bolsa şerti bar diýipdir. Näçe şert bar? Fakat iýmek içmekde däl. Bir sime şeraýt etjek bolýar. Onda diýýär, Iza akala we şeribe fi ada Ramazan. Ýagny şu Araz aýyň arazasynda bilip durup iýse, bilip durup içse, şonda kefaret wajyp bolýar diýjek bolýar. Näme diýip aýtjak bolýar? Eger sen hamana Araz aýdan bäş gün arazaň galypdyr. Zenanaň ýedi gün arazy galypdyr. Soňram kaza almaly-da. Şo kazasynda eger iýse-içse kefaret wajyp bolýarmy? Ýa kefaret wajyp bolmaýar. Fakat şo kazasy wajyp bolýar diýip aýtjak bolýar. O bir näme, her wagt ýeke barahym bilip durup barahym iýse. Bilip durupda içse şonda kefaret wajyp bolýar. Ýadyndan çykypdyr iýipdir-de. Iýipdir hakgaýt doýupdyr, hakgaýt ganypdyr. O kimiň mimany bolýar? Allah Tagala Rabbymyzyň mimany bolýar. Onda kefaret-de wajyp bolmaýar, belki agyz-da açylmaýar ýagny. Çünki näme ýadyndan çykaryp barahym şo suratyny iýipdir. Üçlenji muratda piş gelýän zat, o-da näme? Sen daň atanda, daň atypdyr. Sen daň atmadyk balygyny iýipdirsiň. O sen hata edip iýipdirsiň-de, daň atmadyk balygyny. Sen indi agzyň açyldy, kefaret wajyp bolýarmy ony, kefaret wajyp bolmaýar. Ýa hamana agşam ara agzaçar bolanmyka diýip sen zat iýipdirsiň. Sagadyň ýalňyşypdyrsyň, düzlemişdigiň. Jeýit gadym edip zady ýalňyşypdyrsyň, bir zat edipdirsiň, iýipdirsiň. Agzaçar bolanmyka diýip. Sada näme bolýar, kefaret wajyp bolmaýar. Belki serfen näme wajyp bolýar, kaza wajyp bolýar. O bir suratynda näme, bir adamma mejbur bolýar iýmeklik içmek. Meriçilik ýüzünden agzar ada, o çäresi ýok, dawa-derman iýipdir. Ýa başga bir zat iýmeli bolupdyr-da şeýle, mädesi tutupdyr. Şo suratynda mejbur bolup iýse, ýene-de fakat näme wajyp bolýar? Kaza wajyp bolýar, kefaret wajyp bolmaýar. O bäşinji muratda, o-da ähtimal piş gelsin, ki bir adamy zorlap iýdirse-de, Zorlap şoň agzyny açdyraý diýip bir dört-bäş sany agzyny tutsa akyl manahym. Biri aýagyny tutar, biri birini garnyny tutar, birini elinden saklap oň agzyna manahym. Liwan yňdarsala, o çäresi ýok, ýutma bolýar-da. Agzynda açyldy indi, näme bolýar ştada? Fakat kaza wajyp bolýar. Kefaret muň hakynda wajyp bolmaýar. Allah kabul etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.